her kim bolsun tarap. Men sadara gaýdyň, özüme meňdeş bolansyň. Tarap ahunjanmışdyk da. Ahunjan bolsa bolsun, hormatyn goý, sile o öz imanyň, o öz mehabbetiň, ol sogabyň alarsın. İşin mäkämle ýöne. İşin gaýymla. Ya ahun nämişdik, bir gowja adammışdyk. Ya mescide gatnaýanmışdyk. Dinleň. Hazreti Ömer'in ýanyna bir adam birini öwüpdir. Bir gowadam dip. Hazreti Ömer aýdypdyr, durdu dipdir. Şu mescide gatnap duruşyny görüp öwri öwýäňmi dipdir. Hawa dipdir, 5 wagt mescide var ýa dipdir. Hazreti Ömer näme dipdir? Mescide var ýan bolsa, imanly adam dipdir. Gowadam dip öwme dipdir. Gowadam dip öwjek bolsaň, ýa mamule dip görersiň, ýa musafirata dip görersiň, ondan bäri öwme dipdir. Mescide gatnaýa dip imanly adam di. Müslüman adam di. Gowadam dip öwme dipdir. Mamule dip gördüňmi dipdir. Musafirata dip gördüňmi dipdir. Inhe yedilinci hakkı näme boldy? Tarap gowadam. Meselen sadece eken qaryň özüni kipläp duran. İsana iş düşürdüm ya mamuletçi. İşin gaýymla. Merkan arasında gurrun mer ýa rahim bidip ýöne geçirama. Barmak bastır, şayet tut, işin gaýymla. Her kim bolsun tarap.